Özümden soňky nesillere wesýet hökmünde öz ýüregimde dörän Adamzat diýen goşgym bardy. Pirime onam aýdyp bereýin ýadygärlik üçin. Kysmatyňdan gaçyp gutulmak ýokdur. Gopbam bolup çişmäwer adamzat, Alla ak ýol berse ýollaryň akdyr, Hakdan uzak düşmäwer adamzat. Uruş howasyny görenden sonra, Niçe mertlik bile girdiler göre, Hany pederleriň yzyňa gara, Gopbam bolup joşmawer adamzat. Ulumsylyk nadanlaryň işidir. Pul ýesiri bir albasdy kişidir, Ynanmawer dünýäň oz çaşydyr, Maýyl bolup çişmäwer adamzat. Edep, ynsap, haýa diýip aglaly, Halal iýip, hakyň ugruna aglaly, Mätäç dursa, garyp göwün awlaly, Ýersiz dolup daşma bor adamzat. Ýaradan Allanyň getirer özi. Bu sözüm danalaň gaýtalan sözi, Dawadan doldur dünýäniň ýüzi, Gopbam bolup joşma bor adamzat. Dünýä maly şu dünýäde galarmyş. Sogap etseň onda saýa bolarmyş, Adam pahyr geçenden soň bilermiş, Hakdan uzak düşme bor adamzat. Äsgermejek bolýas, barly bolmasa, ýa-da wezipeli zorly bolmasa, aýdyň bir-biriňi özi bilmese, hakdan uzak düşmäwer adamzat. Işanguly Garyp ýüzlendi size, ykbal gizlin syr görünmez göze, ýeňil maşyn münüp göçseňem ýaza, juda hetden aşmawor adamzat.